Bolyar ehli gayrı kempir bilin çay içmeyin. Yana düşer Mikrofon aman aldı. kempir bilin çay içmeyin. Hemmäňe salam. Siz Çehan Halk kanalyna. Meniň adym Emir, başlaýyn. Bilintinde bağlaletin hakanlı. Videomyzy size sorak bermekden başlasyn melýär. Häzirki wagt ýurdumyzda iň giň ýeren telefon modeli haýsy? Burçda öz jogabyňyzy goýup bilersiňiz. Meniň pikirimçe soragyň jogaby Xiaomi kompaniýasynyň öňdürýän telefonlaryny mukaddip etýän. Doğrudan hem häzir ýola çykyp islenip on adamdan näme telefon alýan diýip sorasak, 6-7 adamyň jogaby Xiaomi brendiniň öňdürýän telefonlarynyň biri bolar mukaddiýan. Brendin üstünlügi onuň önümlerinin arzan bahasyndadyr. Şonuň üçin hem 7 ýaşdan 70 ýaşa adamlaryň arasynda Xiaomi kompaniýasy ören uly söýgen nasip boldy. Kompaniýanyň bu taktikasynyň syry onuň her bir satýan önüminden bary ýok 5 göterim girdeji almagyndadyr. Bu taktikany ulanyp Xiaomi iPhone bilen Samsung'un paylaşan bazılarına girip o taýda ornaşmany başardy. Ýadyňyzda bolsa Xiaomi kompaniýasy geçen ýyl özüniň telefon öňdürýän bölümini 2 bölege böldi. Mi hemde Redmi. Mi ol premium segment, ýagny gymmat bölekde, Redmi bolsa arzan bölekde işläp başladylar. Bizim bugünkü videomuz hem Redmi K30 telefonu bardydyr. Ol ilkinji gezek 2019-njy ýylyň dekabr aýynda Hytaýda görkezildi we öz prezentasiýasyndan soňra öz daşyny ören uly gyzyklanma döretdi. Munyň bir esas faktorlary bardyr. Olar ilki bilen 64 megapiksellik kamera, Snapdragon 730G prosesor, 120 Hz'lik ekran we bu zatlaryň ählisini jemläp ören amatly bahadyr. Gelin ona goýdan seredelim. Telefon bize şunyalyk A korobkada gelýär. Korobka barada aýtsak, ol kompaniýanyň öňdürýän beýlek telefonlarynyň korobkasyndan kene bir tapawutdyny ok. Ýönekeýiji ak terine ýakymly korobka. Esasat korobkanyň içinde raspakovka başlaýar. Korobkany açanymyzdan bize şunyalyk kiçik korobka garşylaýar. Onuň içinde silikon daş şeýlekem bir näçe gerekmeje kagazlar bardyr. Buň içinde kene bir gyzykly zat ýok. Esasy zat bärde. Telefonun özü. Onu çıkarýar, hem de intakara aýyrýar, başga korobkada näme bardygyny seretýär. Korobkanyň içinde başga zaryat berme üçin niýetlenen Type-C kabel, hem de ören daýow zaryat berýän bardyr. Onuň güýji 27 watt. Elbetde bu ören çal zaryatka. Bolly, başga korobkanyň içinde hiç zat ýok. Korobkalarda gyra aýyrýar, hem de smartfonumyzyň özüni seretýär. Biz smartfonu ýörükde göýek reňkde sargadyk. Çünki meniň pikirimçe bul iň owadan hem de ýaşlar üçin niýetlenen renk mukaddiýan. Mundan başga da telefon gyzyl hem de fiyolet renklerde satylýandyr. Telefonuň daşyndaky nakleykada görünüşi ýalyp, telefonuň içine ýara 2 sanak nano sim karta ýa-da 1 micro SD kartçyka salyp bolýandyr. Bizdäki model 128 GB hemişelik ýatly hem de 6 GB-lyk RAM-ly versiýadyr. Mundan başga da bazarda 664'lük, 628'lik bizdäki ýalyk şeýlekem 828'lik we 8256'lık versiýalar bardyr. Telefonun dizaýny barada aýtsak, onuň arka tarapynda biz 4 tane kamera bar we olar bir tegelem içine salynandyr. Kameralar barada aýdyp geçdik, esasy modul diafragmasy f1.9 bolan Sony kompaniýasynyň 64 megapiksellik kamerasy. Ondan başga da diafragmasy f2.2 bolan 8 megapiksellik giň düşürýän kamera we 2 salyk 2 megapiksellik makro üçin we portret düşürenmizde çoňlugy ölçemek üçin niýetlenen kameralar bardyr. Esasy obyektiv 64 megapiksellik we oňa düşürilen suratlary siz häzir öz ekranyňyzda görýärsiňiz. Meniň pikirimçe kamera häzirki flagmanlaryň izinden ýetenok. Ýöne sensor 64 megapiksellik bolanlygy üçin detalizasiýa ören ýokary derejede. Ýöne beýleki häsiýetler boýunça flagmanlardan daşda. Eni telefonuň öňünden seretýär. Öňünden seretsek smartfon has meşhur bolan Samsung Galaxy S10 Plus telefonuna meňdýär.
Edil şonda kıyalyk 2 sanalyk kamera, olaryň biri 20 megapiksellik we 2 megapiksellik kameradyr. Başga telefonyň sağ tarapynda ses sazlamak üçin ýetilen 2 sanalyk klawiş, şeýle hem barmak izy goýucu skaner ýerleşdirilen blok knopkasy bardyr. Ýene bir bellemeli zat blok knopka ören dogry ýerde ýerleşdirilendir we gündelik durmuşda ondan peýdalanmak diýsen rahat. Barmak iz okoýucu skaner barada aýsak ol diýsen çalasyn we elimdäme dogry işleýändir. Şeýle hem telefonyň aşagynda zerät bermek üçin ýetilen Type-C port, dinamikler hemde 3,5 mm jack bardyr. Telefonyň çek tarapy doly boş diňe sim karta salynýan öýjük bardyr. Boldy. Dizayn bilen çözüşdik. Elbette bu smartphonyň esasy aýratynlygy däl. Esasy aýratynlyk onuň 120 Hz'lik ekranyna. 120 Hz'lik ekran diýmek näme? Seredin, häzirki wagt smartfonlaryň köpüsi 60 Hz'lik ekranlar bilen işleýändir. We ýöneköý dil bilen aýdylmazda bu siziň telefonuňyzyň ekranyndaky surat 1 sekundyň dowamynda 60 gezek täzelenýär diýmek anlatýar. Netijede siz animasiýany görýäňiz. Indi gözüňize getirin. 120 Hz'lik ekran bolanda siziň häzirki görýän animasiýaňyzyň 2S plavny animasiýa diýmeklikdir. Emeýinde de plan türkmençe aýdýar. Häzir akıllı emay bilen sallamly netijede siz 2S sallamly animasiýany görýärsiňiz. Bu esasan oyun oýnaýanlar üçin ören gow funksiýalarynyň biridir. Çünki häzirki wagt meşhur oýunlaryň biri bolan PUBG Mobile hem bu funksiýa bilen işläp bilýär. Netijede oyun prosesi hassa ýakymly bolýandyr. Fazlamalardan ekranyň ýyglygyny 60 Hz ýa-da 20 Hz geçirip bolýar. Ýokary ýygylykly ekranyň batareyany has köp harç etýändigine garamazdan men özüme elimdäme 120 Hz funksiýada ulanardym. Çünki şo funksiýany ýakan ýagdaýymyzda telefonyň interfeýsi hassa gözüme ýakymly bolýar. Telefon donmaýar we kızmaýar. Çünki onuň üçin hakyky drakon türü diýsek hem biz ýalňyşmaz. Sebebi Snapdragon 730G prosesori häzirki zaman 3D oýunlaryň ählisini ýokary sazlamalarda oýnamana mümkinçilik berýär. Prosesoryň adyndaky G harpy bolsa game diýip açyklamasy bar. Ýagny oyun üçin niýetlenen prosesor diýmekli anlatýar. Şeýle hem bu prosesor 8 nanometr tehnologiýasy boýunça ýasalandy. Bu bolsa oňa öňkü prosesorlara garamazda hassa elektrik energiýasini az sarf etmäne mümkinçilik töretýär. Netijede ekranyň 120 Hz'ine garamazdan telefon batareyadan has köp wagt işläp bilýär. Batareya barada aýdyp geçsek, bärde 4500 mAh batareya ýerleşdirilen, bu bolsa ören gow görkezdir. Arkaýyn ulunan ýagdaýymyzda telefonyň zaryady bir güne gürrümsiz ýetmeli. Bazara seresek, häzirki wagtda şul baha kategoriýada bular ýaly karakteristikleri ködürleýän smartfonlar ören azdyr. Bolsa da Oppo kompaniýasynyň bölegi bolan Realme brendinde bir sanalyk meňze çözüwler bardyr. Ýöne biziň bazarlarymyzda Realme kompaniýasynyň önümleri satylmaýanlygy sebäpli biz olary hasaba alamzok. Smartfony ilkinji sapar eliňe alanda ol öz bahasyndan hassa gymmat görünýändir. Dogrydan hem telefon ýasanlaryny ören gow materiallar ulanypdyrlar. Öňünden we izinden Gorilla Glass 5 aýna, daşky ramkasy alüminiýan, elinde ören gow oturýar. Bu bolsa telefony hassa gymmat görünmäne mümkinçilikler döretýär. Telefon 10-njy versiýa Androidda işleýändir we onuň üstünden MIUI 11 sistemasy goýulandyr. Xiaomi kompaniýasynyň muşdaklary bilýändirler MIUI barada. Brend ony özüniň ähli öndürýän smartfonlaryny Android'un üstünden ýazyp berip goýberýändir. Gelingini aýdylanlar jemläli. Men pikirimçe bu smartfon öz bahasyna doly diýen telefondur. Seredin, gündelik meseleleri çözmek üçin ýa bolmasa da agar 3D oýunlary oýnamak üçin niýetlenen güýçli prosesorymyz bar. 64 megapiksellik Sony kompaniýasynyň kamerasy bar. Uly, ýagty 120 Hz'lik ekran bar. Üstesine de 4500 mAh batareya eken bardyr. Bularlaryň ählisini goşup telefonyň bahasyny seretsek, diýsem gow çözüp bolýandyr. Ýene bir bellemeli zat, telefona kän bir agram salman ulanýan ulanjylar telefony 2 gün hem gürrümsiz zirada goýman ulanyp bilerler.
Bizim videolarymyzy sypdyrmazlyk üçin kanalymyza ýygyrlan hem de jaňjaga basın. Şeýlekem sizi näme gyzyklanlar ýani bolsa testirlerde belläň, biz bolsa indik videolarymyzda sizin isteklerinizi kökman kanagatlandyrar. Eger testirde näme belläjeginizi bilmeýän bolsaňyz, onu halymyz barada bir kısa aýdyp bilersiňiz. Şeýlekem YouTube kanalymyzdan başga da arasynda post etýän Instagram sahypamyz hem bardyr. Onun silkasyny videonun aşağına goýan, onu hem ýygyrlap bilersiňiz. Indik videolarymyzda görüşýänçek, hoş, sag bolun. Öňkü video berdi.